Salam, mehriban tomoshachilarimiz. Atavatan xabarlar gepleşigimize sizin ählijaňyzy hoş gördük. Hormatly Türkiýede bilim alýan türkmen taliplary, şeýle hem mundan soňra Türkiýede bilim almak ifleýän ýaşlar. Bu habar sizin üçin. Hormatly tomoshachilarimiz, habarymyza başlamazdan öňe Türkiýede ýakynda bolup geçen köp sanly adam pedalaryna we beýrançylyklara getiren güýçli ýer titreme zerarly ejir çeken dogonlyk türk halkyny çuňur gynanjymyzy bildirýär. Bu betbaççılığa duçar bolanlaryň arasynda gynansak da türkmen raýatlarymyz bar. Merhumlara iman baýlygyny dileýäris. Olaryň yatan ýerleri ýakdy, jaýlary jennetde bolsun. Hormatly tamaşaçylarymyz, mälim bolşýaly Türkiýanyň hökümeti bu tamsyň ahyryna çelni ähli universitetlerde online okuw geçilýändigini yglan etdi. Şol sebäpli köp sanly taliplerden online okuw okulan ýagdaýy diplomlaryň ikrar edilmeginde munyň täsiri barada soraglar gelip gowşýar. Biziň Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyny iýerleýänler ýakynda saýtymyzyň bilim sahypasyna ýerleşdirilen täze karar pandemiýa döwründäki daşar ýurt diplomyny ikrar etmek adynaky habardan habarly bolsalar gerek. Aslında bu habar diňe bir Türkiýedäki ýagdaýlar bilen baglanyşykly bolman, global pandemiýa hem goşmak bilen dünýäniň hemme ýerindäki diplom ikrar edilmedik taliplerimizi gyzyklandyrýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, geliňini bolsa habarymyzyň jekme-jeklerine geçelim. Habarymyzyň soňuna çenli ünüfli diňlän ýagdaýyňyzy bu baradaky köp soraglaryňyza jogap tapjakdyňyzy ynanýarys. Türkmenistanyň Bilim Ministerligi 2023-nji ýylyň 25-nji ýanwaryna 20 belgili buyruk çykardy. Bu buyruk näme barada? Mälim bolşýaly Türkmenistanyň Bilim Ministerligi 2019-njy ýylyň 29-njy martyna çykaran 80 belgili buyrugy bilen tasdiklanan daşary ýurt döwletine berilen ýokary we orta hüner bilim hakynyň resmi namalary Türkmenistany ikrar etmegiň tertibini ulanmak boýunça gözükdirji kabul edildi. Gıfgaç aýdanmazy daşar ýurtda alynan diplomlaryň ikrar etmek baradaky edilmeli amallar baradaky maglumatlar biz bu buyrukdan öwrenip bilýärdik. Ine geçen aýyň ahyryna kabul edilen täze buyruk bolsa, ine şol buyrugy üýtgetmeler getirdi. Efem näme üýtgetmeler boldy? Esasan hem iki sany üýtgetme we goşmaçalary belläp bileriz. Birinci goşulma, adatdan daşary ýagdaýlarda online okuw barada. Daşar ýurt döwletiniň ýokary we orta hüner okuw mektebi tarapyndan berilen resmi namany Türkmenistanyň çägini ikrar etmek işini geçirmek üçin zerur resmi namalaryň sanawyna resmi namanyň eňisiniň erkine bagly bolmadyk ýagdaýlaryň, ýagny tebiği betbaççylyk, pandemiýa, epidemiýa ve beýleki şoňa meňzeş ýagdaýlar ýüze çykmagy sebäpli daşary ýurt döwletiniň hüner bilim edarasy tarapyndan kabul edilen bilim maksatnamalaryny elektron okuwlar we uzak aralyk bilen tehnologiýalar arkaly durmuşa geçirmegi dowam etmek baradaky namasy goşuldy. Eýsem bu näme diýmek? Gıfgaç aýdanmazy tebiği betbaççylyk, epidemiýa, pandemiýa we beýleki şoňa meňzeş ýagdaýlar sebäpli online okan talipleriň diplomlary beýleki şertleri ýerine ýetiren ýagdaýyny ikrar edip bolýar. Beýleki ýagdaýlar baradaky maglumaty saýtymyzdan okap bilersiňiz. Ikinji ýagdaý öň bar bolan diplom ikrar edilýän ýokary okuw mekdepleriň arasyna ýene bir sanaw goşuldy. Türkmenistanyň Bilim Ministerligi tarapyndan Moskwanyň ýokary okuw jaýlary boýunça halkara öňdeligi düzýän sanaw 3 universitetiň missiýasy 2022 sanawy kabul edildi. Mehriban ýaşlar, şeýlelikde diplom ikrar edilýän halkara universitetleriň sanawyny Moskwanyň ýokary okuw jaýlary boýunça halkara öňdeligini düzýän sanaw 3 universitetiň missiýasy sanawy hem goşuldy. Şeýlelikde bu sanawda bar bolan halkara ýokary okuw mekdepleriň diplomy hem ikrar ediler. Şeýlelikde diplom ikrar edilýän universitetleriň sany has hem artdy. Bu sanaw 103 döwletden 1800 ýokary okuw mektebi girdi. Sanawy Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan 253, Hytaýdan 173, Russiýa Federasiýasyndan bolsa 146 universitet girdi. Mehriban ýaşlar, bu habar bolsa indi Türkiýede bilim almak isleýänler üçin
Häzirki wagtda Türkiýe burslary, stipendiýa maksatnamasyna resminama kabul edilişik dowam edýär. Häzirki wagtda resminama kabul edilişi üçin ahyrky möhletde hiç ýyl üýtgetme girdilmänligi üçin resminama kabul edilişik 2023-nji ýylyň fevralynda tamamlanýar. Mehriban ýaşlar, bu ören gowy mümkinçilik, okuw tölegi, ýaşaýyş jaýy, goşmaça stipendiýa, faglyk äsýaşlandyrma we şeýle hem Türkmenistan arasyna gidiş geliş mugut uçar bilýärdi. Şonuň üçin howlugyň. Hormatly ýaşlar, ýene bir wajyp habar. Türkiýanyň iň gözel şäherleriniň biri bolan ajaýyp İzmir şäherinde spisakdaky 9 Eylül Üniversitetinde bilim almak üfleseňiz, häzirki wagtda attestat bilen ýerleşmek üçin resminamalar kabul edilýär. Gowy bu üniversitetde käbir bölümlerini 2 ýyl İzmirde, 2 ýyl New York ştatlaryny okumak mümkinçiligini hem alyp bilersiňiz. Bu barada giňişleýin maglumaty saýtymyzdan hem alyp bilersiňiz. Mehriban ýaşlar, daşar ýurtlaryndan diplomlar ikrar etmek ýa-da daşar ýurtda bilim almak üfleseňiz, resminamalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 862 60 52 61 96 48 55. Hormatly tamaşaçylarymyz, araňyzda Türkiýanyň spisakdaky Bahçı şehir, Özýegin, Medipol üniversitetlerine bilim almak üfleýänleriňiz bar bolsa, onda İstanbul şäherine ýerleşýän Atawatan danışmanlyk we terjümen merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52. Mehriban muşdaklarymyz, bu habarymyz köp sanly ýaşlarymyzy gyzyklandyrýar. Olar bu soraklaryň jogabyny gözleýän bolup biler. Olaryň bu mümkinçiliklerden peýdalanmak üçin habarymyza like goýun, kommentariýa ýazyň we paýlaşyň. Kanalymyza agza bolmak we jaňjagy düwmejegine basmak hem unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.